Lakin oğlum, üç asırın şayadı bolup oturan bu koca tuğdagacı bilen Ustad Halife Sadanna Mullaga ençeme yolu didarlaşmaklık netip edipdir. Bey be, 3 asırın diýdiň mi ata? Oğlum, üç asırın. 19-njy asyrda degişli bolýar da onna. Hawa 1881-nji ýylda oturdular. Bu tuğdagacı bilen Mullaga her günden ýal didarlaşar eken. Debäbini bilesiň elem oğlum. Hawa ata. Tuğdagacı Turkmen normuşunyň owazly daragydyr. Hormatly prezidentimiň döwlet galamyndan çykan "Ýyly döwlet geler bolsa" adly kitabynda şeýle setirler bar. Haly, bedew we dutar sary. Bular üç sany beýik gymmatlyk. Türkmen halkynyň eýsilmez boýsunjynyň gözbaşy bolup durýarlar. Gaýtalap bolmazak gözelligi we nebisi özünde jemleýän Türkmeniň dutar mukam saatlaryny hakykat ýüzünde milli sunuwatyň kämilliginiň nusgasy hasaplanýan Türkmen hallary we özüni belli ediji ahaldyky bedewler bilen bir hatarda goýmak bolýar. Halynyň nebis nakşyny emele getirýän müňlerçe çetimleri çetmek, dutar saatlarynyň esasyny düzýän hem we saatlaşyk taraplarynyň bir sydyrgyn gerekleşmesini meňdeşdir. Ata, dutar saat uraly haçan döredük ha? Bir wagtlar Babagammar diýip bir ýaş ýigit bolup duralım. Ol Hedret Ali'nin atbakar eken. Günlerde bir gün onun kalbına köşük bir owaz gelip ol sağ guraly dutar ýasamaň oruna çykýar. Dutar ýasap bolandan soň onu saz çalmaga başlaýar. Onun terediyen, düldüllüyen atı, Babagammaryň çalýan sazyna aşyk bolýar. Janar bolsa da, şol sazy oň bilen ol. Türkmenlerde aýdym saat sunuwatynyň döreýüşi aşyk aýdym hemde Babagammar ýaly belli şahsiýetlerden gaýdýar. Ila arasynda olary juda gadymy döwürlerden märi bagşylan hemde sadanlalan keramatly pir hasaplanyp gelýär. Türkmen halkynyň arasynda juda gadymlardan märi gelýän rawayatlary görä. Gorkudata odonlon piri, Babagammar sadyň piri, aşyk aýdyň bolsa bagşylan pir hasaplanýar. Her ýyllyň ýaly aşyk aýdynyň mekanyna hemde gadymy pendi düzüniň gödül kunjegini Babagammaryň hatirasyna aýdym saat bayramçylygy gurulýandyr. Şonu döwre urap aýdym aýdýan, joşup saat çalýan sunuwdy saatlaryny diňlemek unudulmaz täsir galdyrýar. Ata, Dutaryň mulaýym owazy bar he? Hawa, diýsen mulaýym oglum. Dutaryň owazy yüreklerimize melhem berýär. Ata, şol gadymdaky dutar şu wagtdan çalynyp ýör he?
Hawa, dutar şeyli acayip saz kuralı olunsan, on ömrüm uzuy. Ata babalarımız onu şu ünlümmüde çenli devam ettirip geliptirler. Turkmen ilinin bagşy sadanlary Dutary hemişe eginden asyp getdirler. Asliyetinde Dutary gudratly Qur'an, jany da, madamalyk sırdaş hükmünde edilipdirler. Turkmenin beyik saz ustady Mulla Täsmiradow şeýle diýipdir. Dutary bir gün çalmasan Qur'anyň özü. İki gün çalmasan eliň. Üç gün çalmasan eliň biler. Orta asırlarda Dutary çalymda şeýle bir saz guraly tanbur meşhur bolupdyr. Bu adam Muhammed Farabydan başlap Türkmen topragyna ýaşap geçen köp sanly alymlaryň saz baradaky ilmi işlerine duş gelmek bolýar. Olar Dutaryň kyýaly gazma kädili, ýipekden goşa kirişli saz guraryna tanbur diýipdirler. Tanbur diýen at nushuy edebiýatymyzda da giňden ulanylýar. Maltymly pragy tanbur alyp beýik nagry çallarsam diýse, muny öz tagan kätibem alyp götürýär. Bagşylar tanbury berilip kılsa ahyn nevaz, zülcelallar meniň bu işlerge çäre az. Wagtyň geçmegi bilen tanbur sözi dürli ütgeşmelere sede var bolup, kä tambur, kätede tamra ýa-da tamdyra diýilip atlandyrylypdyr. Dutar sözi bolsa ilkinji gedek 15-nji asyrda ýaşap geçen Zaynulabiddin al-Hüseyniň Sazyň ilmi we amaly kanuny adly kitabyna agdalýar. Ata, yine ağlaçıp yatayın bugün deyin şuna. Anı tur oğlum üstüne gün oldurup yatmadı. Bugün bizim etmeli işlemdir kene. Ata, Dutaryň ýatar şakynda da bilýärmi? Bilýän oğlum, bilýän. Atajan aýdyp beräýdi. Hani, dinle oğlum onu. Dutary ýasamak, onu da gapagyna kakyp, perdesine basaňda zarňyllap duran dutary ýasamak yeňil ýelpa iş däldir. Bu işe aýratyn üşük, sabar takat, gözüň bilen beýniň deň işlemegi, eliň sünnäleri gerekdir. Sınıf saatlar dutar saylap seçilen ağaçtan yasaýandyrlar. Oňam öz syry tilsimaty, göz bilen görüp dälle, ýürek bilen duýup bilmeli aýratynlygy bar. Dutar saat guralynyň ýasalyşy şu pursatdan başlanýandyr diýip pikir edýänsiňiz. Aslynda ine şey. İlki bilen dutar boljak ağaca saylap bilmeli. O bolsa hökman adyndan ençeme ýyl aşan tuğda ağacı bolmalydyr.
Bişi ustalar diýsen ünsli, kanagatly çemeleşipdirler. Edber, ertirinin gamyny ýan, ýatan Dutaryň Owazynyň belent taryfynyň tükenmez bolmagyny isleýän ustalar obo aýlanyp, ýadaman ýaltanman garry, onda da synasy has sagdyn görnüşi göze gelewli tutlar saýlapdyrlar. Dutar ustası ýyl içinde iň sylanýan, senedi hakdan berilen adam hasaplanypdyr. Dutar boljak tuğdagacı köplenç güýz ahyryna akrap mewsimine goparylyp köwlenipdir. Ganimat yalaňaşlanan agajy odol su akan akarın ýa-da uly salmaň içine şuň gömüp üstüni yggar toprak bilen basyrypdyrlar. Şunna ustalyň köp ýyllyk tejribesine görä gura agaç yggarda bişipdir. Belli bir wagtdan soň agajy çykaryp dutar boljak bölegini kesip alyp ony ganimat guradyp diňe şondan soň ustaçylyk gurallaryny alyp dutar ýasamaga girişipdirler. İňe bilen goýugadan ýaly diýdirýän iş dartgynly hem dowamly bolupdyr. Öz wagtynda da juda jogapkärçilikli etmeseň, ýasan guralyň kemter ýeri derrew bildiripdir. Sapyny bolsa, erik agajyndan ýasapdyrlar. Asliýetinde Dutaryň perdesini bowmak, ulak ýasamak, kirişlerini saýlap almak, olary düzmek hem öz başyna sunugat. Her öň ýetene başartmaýan, diýseň duýgurlugy, näzikligi, edellen berilen başarnygy talap edýän kesipdir. Şolar bagşylan aýdyşy ýaly bir ulakdan gopyp bir düzümde jemlense, gümmürdeýän Dutaryň Owazy kulagy degeni özüne imrindirip yüpsüz zaňya goýaýa. Hormatly prezidentimiziň Paragatçylyk sady, dostluk dogunluk sadaty kitabyna şeýle detirler bar. Rowayatlaryň birem meşhur şükür bagşynyň eline hiç ýyl ýara galman Dutaryny alyp dogunly ýetirlikden boşatmaga gideniniň hakyna rowayatlar. Hadi senin gara. Asanlar. Ben Dutarly geldim. Eğer diýsem, geçen al sen benim Selyandır fikir geldi. Geçen ýetmesi sürüsüzü Dutarlyň ağam halaketine uğrapyp berip. Sungut yaradılışın hakyky güzelligini aýdyn etbilýän üçin zadyrlar. Ol ýüregiň erkiniň emridir. Bar gudrat hem şonnadyr. Sungut aňlaýyşdan ruhy mazmun alýar, baýlaşýar, beýgelýär. Şükürüň sady bile bir özi. Ýöne dünýä ýaly baýlygy bar. Sebäbi ol dünýäni ruhy aňlaýyşyna özleşdirdi. Ine belli sadanna mert şahsiýete berilen hakyky baha. Ata, şükür bagşy barada da aýdyp beräýdi. Agasy Hoca Muhammed ýaňy bir müçäni dolduran şükürü halipa bagşyň ýanyna gidiýär. Ady wazasy külli Turkmen ýylyn baglan ulu ussat olary güler ýüzi bilen garşalýar.
Yaşazyk sadandan küýbüni barlap, onu öz ýanyna alyp galmaga razy bolýar. İlki dutara kirşişdirýär. Soň kem-kemden elini düzüldi buraya. Aşağı hürpdäki sallary çallaryp, beýlek tilsimleri öwredip başlaýar. Asyl şükür görenni, öwrenenni horjunyny alyp gidip oturmuş. Şeýde bol Halipa bagşyň ýanyna 2 ýyl geçirýär. Üçüncü ýyl eýýäm Halipa şägirdine saz çallaryp dinlär eken. Ahry kim köýsiz bolanyny aňyp, onu bir gün owaň çetirägindäki öýe uğradýar. Bir garryja adam oturanlar tüňçe aljak bolup adyna Usaga diýänler. Dutaryň mejerip berdi. Başga urun aýtma. Şükürem bolýa diýip kellesini galgadýar. Şükür diýlen ne diýär? Garram kapydan gelen boýdan maşasynly ýa-da hani ilke var heň edip berdiýär. Şükür çalýar. Usaga da düňdürlü dutaryny alyp kowy Ýagşy bir kellem saz çalşan soňlar öýesi. Alawul. Enne dutaryň bärik diýe. Ulodulan dutaryň iň aşaky perdesini kümüşden baglabam eline berýär. Şeýdip şükür on kaýlap Usagaň şo horoşoja jaýyna gatnap her gedekki saz çalşykdan soň dutarynyň 12 perdesini kümüşden bagladyp gaýdýar. Şu edek iň soň sapar barşyň mulaýsa gerek. Halipa şeýle diýýärdi. Şägirdiniň uğradyýa ýene bir gün. Öňkede görä şükür çalypdyr. Usaga bolsa koopdyr. Soň usaga gaçypdyr. Şükür ýydarlapdyr. Birdenem öýeti şükürüň elinäki dutaryňam özüniň küýüňem 5 perdelerini saparypdyr. Öňüni başlabam ýalaňaç dutar çalyp uğrapdyr. Şükürem kovjak bolsa Allah ýalaňaç ýabyny minen ýaly zol büdräp kätede heňiň bendine ýykylyp durmuş. Bolmajagyny bilen şükür zut gaýdypdyr halipasynyň ýanyna. Yüzün sallap oturuşunu görüp Halipa bagşy sarly ýylgyrypdyr. Saňa şu ýerine öwretmändim diýip perdesiz dutarda saz çalmagyň tilsimini görkezipdir. Şükür esligünläp bu sapagy bişiripdir. Emellerini kemsiz öwrenipdir. Inne hä ýüzi gara bolmasam gerek diýibem barypdyr Usagaň alnyna. Goja sadanna yeni emelleri tutupdur. Yöne bigedek şükür saptırar ləhliye. İn soňunda da bir heň çalypdyr. Özüm ýalaňaç dutaryň ýüzünden el ýöredip. Bi eşitilmedik sazla diýlenne bolsa muny ölüm döretdim diýe. Hayran galan hem guwunjundan gözüni ýaşlan Usaga oýlanýar. Heniz dutarynyň
13 perdesini kümüşden mağladan ýokdy. Muny başaryp biljek bir eli ýuruk sadanna tapylarmyka diýip hopurgap gördüm. Ahir ýaşda şolarda o musal boldy. Inni armansız gözüm yumorun. Şükürün 13 perdesini hem Dutarynyň 2 ulowuny kümüşden goýup berip barynny ýyl içinde hemme perdesi kümüşli. Gulaklaram kümüşden goýulan bu dutary çalmaga sen münasip diýem ak patasyny berýär. Ondan soň ýuňy ýeten saz ustady boldum diýip halipa bagşy ak pata berýär. Türkmenistanyň şäherlerinde geçirilen arkeologik gazyw işleri bu topragyň ýokary derejede ösen ýerki medeni merkezleriň biri bolanlygyny kireňsiz subut etdi. Türkmen halkynyň üren bay ruhy ahlak hem maddi mirasy şeýlelikde dünýä sivilizasiýasyna öňjöýlük boşandyny goşdy. Ine bu saat ene diýip atlandyrylýar. Taze deýiş näme soraňyz bolsa sora beriň. Cemal, üns bilen seni diňleýär. Bolum, ene sadaň döreş bar, aýdyp beräýseňiz. Menim şo soragy berjekdim-de. Bir gün bagşy sadanlaryň dördüsi ulu toýa bile düşüpdirler. Biri-birine juda syýlaşykly, hatire mertebe tutmagy başarýan, şeýle de degişmegi hine gatışmagan başarýan ussatlar, giýjöýlänler bir obaň orta urpünden geçip barýakalar, ynha bir geliniň bäbe kuduleýşi kulaklaryna degip sakka duranlaryny bilmän galypdyrlar. Asal o geliniň lawzy Owazy şeýle bir süýje eken. Owaň ähli uly kiçidi öýüň durluklaryny serpip, häs bolsa daş şykyp, ulak gerip o huduýuny diňläpdirler.
sağa uklapdyr. Gelin hudusunu goýupdyr. Bagşylarym mehman yerlerine baryp, çay çörek ýenlerinden soň bagşyň biri ýanky eliniň hudusy şolary ýalyrak dälmidi diýip dutarda heme geçirip ugrapdyr. Soň bir-birden o yer şeýler ýakdy. Bir yerin beýlere gal diýişip olur. Ahyrynda da üýşüp çalpdyrlar. Dutar çalmagy ürän iýinçe, ajaýyp sunuw tataplap, oňy ürän aýawly çemeleşipdirler. Beýik ussatlaň asyrlar boýy sünnälän mirasy, berk talaplaň gyşarnyksyz berjaý edilmegi netijesinde dutar saatlarynyň iň bir gymmatly nussolary häzirki günleri ilki başga görnüşine gelip ýetdi. Ata, men düşünüp bilemok. Öňkü döwürlerde nota ýok ekene. Nädip sağlarymyz bu günlere geldik ha? Ha, sen gat dogry aýdýaň oglum. Türkmenler asyrlar boýy dutarı notasy çalpdyrlar. Olaryň notasy bagşy tadanlaryň ýüreklerine ýerleşipdir. Ol halipadan şägirde diňe ýad üstü bile geçirilipdir. Indi düşündiňmi? Ow ata. Ýaşullar, inni bolsa men size täze dördün sağlam çalyp bereň.